Wellezine ted'une min dunihi olary ki siz Allahdan gaýry ybadat etýärsiňiz. Ted'unehu çagyrýarsyňyz diýip terjime edemizde, biziň şu musulman owadan düşünmeýän doganlarymyz bar. Olary ki öwlüýalar çagyrmaly, pirler çagyrmaly diýip ýören adamlar bar. Şola wedde wedde diýýär, Wehhabile ted'unäni ta'budune mana etýän nädirle? Ted'une mana etýändirler. Kim etýärler diýýär? Wehhabile diýýär. Ýagny işte ted'un wellezine ted'une min dunihi diýdi Allah Taala. Olar ki siz Allahdan gaýry ted'une ybadat etýäňiz, çagyrýaňyz diýip ýagny mana etdim-de. Şu şu bir mana edende näme diýýär? Men bir jymgadan olar siz allaýandyr. Allança ola. Bu jüre terjimäni hiç kim etmäpdir, wehhabile etýär diýip aýtdy. Men sizlerden delil bereýin. Awal başdan birde Maryful Kurany gözläň. Şu wellezine ted'une nagadar ýerde syýak, sabak diýilýär. Şu bir aýat bar, şuň öňünden geçen gürrüň bar, öňünden geljek gürrüň bar. Şu öňüniň adyny derňäp, biziň mufessirlerimiz nagadar ýerde ted'unäni ta'buduna mana edipdirler, ybadat mana alypdyrlar, nagadar ýerde çagyrmak mana alypdyrlar. Öňüni adyny derňäpdirler ýa. Maryful Kuranda inäleken ýedilenji, on birlenji jildinde üki 326-njy sepesinde eýnen şi Sure-i Fatyryň bardan terjimesini gözläň, Wellezine ted'une min dunihi nähili terjime etýär? Ve kesani ra ke mihanit gaýra u diýip. Çagyrýarlar diýip mana etdi. Bir tefsir. Ikilenjiden bardan tefsiri Kabulyny gözläň. Tefsiri Kabuly ähli sünnetde, henefi mezhepde 458 ýazylanda awwaldan henefi mezhebiň arasynda murdy kabul tefsiriň biri. Muhteser, mufid, beter gowy tefsir. Şo-da şu aýaty tefsir edende Wellezine ted'unihi we anani ra ke mihani bejuzweý Allahdan gaýry çagyrýanlygyňyz diýip mana aýtýar musulman dogan. Ondan bäri Ruhul Beýana geleýin. Baryň Ruhul Beýany gözläň. Käwagtlarda diýilýär, Hafyz sen ýaňy Ruhul Beýan-da bir muteber kitap däl diýdiň diýýär. O-da bir muteber däl kitapdan delil tutunmaklygyň tertibi näborum? Öňçä muteber kitaplardan getirýäň, soňram falany o-da sen şundan delil tutunýaň, şu-da şeý diýipdir-ha diýip şondan aýdylýar-da. Düşündirip bilýäňmi aýtýan? Sen özüň-ä ondan delil getirýäň. Ýok. Biz ondan zemnen delil getirýäris. Ki sen musulmany doganyňky Ruhul Beýany kabul etýärsiň, Şo-da şu wellezine ted'une min dunani we anani leke mihanit diýip mana edipdir. Bardan gözläň. Bes onda Ruhul Beýan onda Wehhabi bolmaly-la. Ýok, Wehhabi däl o. Mufessirleň hemmesi şaly şol mana aýtýar. Ýa 56-njy aýat, 57-nji aýat Sure Esrada. Kul aýt pygamber şu kafirlere, Isewilere, Musewilere, Alladan gaýryn çagyrýanlara, Ud'u aýt şolary çagyryň, Ellezine zaamtum min dunihi olary siz gümän etýäňiz Alladan gaýry, Udu, aý şulary çagyryň diýip mana aýtýarlar şeýle dälmi? Ine kim Ruhul Beýan bardan gözläň. Kul, Udu behanit eý müşrikany Mekke. Udu näme mana aýtdy? Behanit çagyryň mana aýtdy. Sen bu gürrüň Enwarul Kurany barda oky. Muhtelif tefsirler bardan gözläň. Ted'unäni ybadat da mana aýtýarlar, çagyrmak da mana aýtýarlar. Pes onda şu aýdylýan gürrüň ki bir lefzi ted'unäni Gelip ybadat manalaňda muňa wehhabiýet diýip at dakmaklyk ýogsa musulman dogan bir ulakam bir ýagny bir naadalana gyzabat. Eger şuny şu form gyzabat etmek bolsa onda köp henefi mezhebiň aslynda bagyşlaň mufessirany ehli sünnetiň şu bu mezhebiň gürrüňi ýok bu taýda bular Kuran Kuranyň terjimesi tamam mufessirany ummeti islama siz näme diýip bolýaňyz onda wehhabi diýmek bolýar kim bir ulakam bu bir gürrüň. Ondan soňra, Wellezine ted'une min dunihi, olary siz Allahdan gaýry ybadat etýärsiňiz, çagyrýarsyňyz, min dunihi, Allahdan gaýry. Şu min dunihi diýen lafz, Allahdan gaýry diýen lafz, min dunillah, Allahdan gaýry diýen lafz, biziň musulman doganlarymyz şunda-da gelýärler, şu min dunihi fakat bot, Bula öwlüýalar, pirler, pygambarlar, şehitler, şuhadalar bula muň içine girmeýär we häbile şony nauzubilla başgaky adamlara tefsir etýärler diýip aýtdy. Şu ketde ýalňyş. Inälekem bardaň sure Beni Israilden Subhanellezi esra bi abdihi ýagny sure Esrada 15-nji parada 56-njy aýat 57-nji aýat tamamy tefsirler gözleýär. Hemme mufessirler gözläň. Tefsiri ijmaýy ehli sünnet. Kul id'ullezine zaamtum min duni aýt eý pygamber çagyr diýip aýt şo müşriklere ellezine ol bir adamlary ki zaamtum min dunihi Allahdan gaýry gümän etýäňiz dadyňyz ýetişýärmika diýip şolar şu min duni Allahdan gaýry kim? Tamamy mufessiran ehli sünnet ştada Isa aleýhissalam, Uzeýr aleýhissalam perişdele jynla diýýärler. Hiç kim ştada bot mana edenok. Näme diýip? Şol kebiň öňündäki gelýän gürrüňde bota iýmeýär. O näme diýip? Ulaikellezine ýed'une, siz şu ybadat etýänleriňiz, çagyrýanlaryňyz, ýebtegune ila rabbihimul wesile diýýär. Sen Isany çagyrýaň, Allatagala şoň öz wesiläň yzynda diýýär. Şo Hudaýa ýakynlajak bolýar diýýär. Sen Uzeýri çagyrýaň, oň öz wesiläň yzynda. Sen perişdeleri çagyrýaň, oň öz wesiläň yzynda. Olar-da ämal edip Hudaýa ýakynlajak bolýarlar diýýär. Tamamy mufessiran ehli sünnet şu taýda min dunilläni, min dunihini näme tefsir edipdirler? Kel melaike tefsir Jelaleýn barda oňa perişdeler ýalak, Isa ýalak, Uzeýr ýalak diýipdir. Ruhul Beýany barda oňa kel melaike perişdeler ýalak, Isa aleýhissalam ýalak, enesi ýalak, Uzeýr ýalak diýipdir. Biz onda şo bir näme diýeýin men. Awdara kepläsiň bolýar ki başarsam men göwne kän degesim gelenak, nahak, haka göwne degmeli bolar ahym şeýle dämi? Men ussadym Molana Muhammet Ýusuf rahmetullahi bir tabşyran gürrüň bar. Şony başardygymdan raýat etjek bolýan. Men wagtyky awalky kitabymy ýazyp ussadyň eline berende, ussat şeýle şeýle bir kitap ýazdym. Şuny maňa bir Gözläp berseň, kutahylaryny tezekkur berseň men dogrulasam, soramda maňa bir täýitnama da eger täýidiň bolsa ýazyp ber diýdim. Onda biar bebinim kitaby çetor neweşdi, kitaby baýat tory neweşt, ke doşman tagat bokone behane diýdi. Getir wele kitaby nä form ýazyp dursuň heý? Kitaby şu form ýazmaly ki seň duşmanyň oky bilsin diýip. Ýani nerm, mähribanlyk bilen Gawudan gaw edip aýtmaklyk, aýtmaly kefiňi. Kitaby şu form ýazmaly. Sohanaýy-da şu form. Şu sohanany ýöne sen gapjak bolsaň, depjek bolsaň, bi haky aýtmaklygyň ugry däl. Ýöne bir zat bar, haky sen her formasynda aýt, duşman tapylýar ki, pygamber meger gaty aýdypdyrmy şony inkar edipdirler. Haky sen her forma aýt, ýöne biziň wezipämiz şi, yhlas bilen, ahlak bilen, başardygymyzdan elfazy nerm istifade edip haky aýtmaklyk gerek musulman dogan. Pes onda ýaňky gürrüňki ted'unäni fakat ybadat mana alnan bolsun, min dunihi min dunillah fakat bot bolsun musulman dogan bi ijma'i mufessirin ehli sünnet şi kep ýalňyş kep şi bir ýalňyş gürrüň.